Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülüğü gepleşigine başlaýarys. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Türkmenistanda soňky bir näçe güniň dowamında valutanyň garawadyrynda dollar manada ura gatnaşygynyň hümmetiniň birden kaýy gurlanmagy, bazardaky haritlaryňda bahasynyň gymmatlamagyna getirdi. Ýatda geçen hepdeniň aýagynda dollar rekord derece, ýagny 8,9 manada ýetip, ol häzir hem gymmatlamagyny dowam etdirýär. Bu ýagdaýlaryň fonunda Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýurdun bazarlaryndaky tas ähli haritlaryň hem bahalarynyň artandygy barada maglumatlar gelip gowuşýar. Lewap welaýatynda suwunky gün gara bazarda 1 dollaryň 9 manat 60 teňe ýetendigi, şeýle-de azyklaryň narhlarynyň 2 esse çemesi ýokurlanyndygy aýdylýar. Mysal üçin, mundan bir gün ozal kartoşka 2 manat bolan bolsa, häzir ol 3 manatdan satylýar. 4 manat 60 teňe duran şeker häzir 6 manada galdy. Şeýle ýagdaýlary paýtagtyň bazarlarynda hem synlata bolýar. Aşgabatyň iň iri bazarlarynyň biri, il içinde Mir bazary diýilip adlandyrylýan sowda nokudunda taýlamajylyk etiň bahasy 2 güniň dowamında 32 manatdan 36 manada çelini galdy. Mundan başga, pomidor 8 manatdan 9 manada, towuk eti 23 manatdan 25 manada çelini ýokurlandy. Garaz adyny tutan islendi karydyň bahasy gymmatlady. Sowdagärler muny günümel dollaryň gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Olar ýagdaýlar sudurkuny dowam etse, bahalaryň mundan beýlekde gymmatlajakdygyny aýdýarlar, diýip, ençemi sowdagärler bilen gurrundaş bolan Azatlyk Radiosynyň ýerli sesmesi maglumat berdi. Galy berse-de bularyň ählisi Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwründäki iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Aýlyklaryň gijikdirilýän, şeýle-de ozulmut berilen hyzmatlaryň ýatyrylan döwrüne gawat geldi. Bu ýagdaýlarda ýurt raýatlary çykgynsyzlygy, alaçsyzlygy uçrandyklaryny aýdýarlar. Zähmet haklarymyz her aýyň 10-ny berilerdi. Entegim hiç zat ýok. Durşuna bergidi. Haritler gitdigiçe gymmatlaýar. Çağlar baglarynyň hyzmatlaryny 10 esse artdyrdylar. Ýene-de bir hepdeden suwa, gazy, togy hem töläp başlarys. Nädip tölemeli, nädip ýaşamaly diýip atlandyrylmasadygyny soran Lewabyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanda ýurt resmiýetleri we mediýasy gara bazarda dollaryň barha gymmatlamagy, netijede haritlaryň bahalarynyň hem ýokurlanmagy, bularyň raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Tersine, ýurdun bedew wady bilen özgerýändigi bellenilip gazanyldy diýilen üstünlikleri tasdiklaýan uly sanlar getirilýär. Şeýle-de ençime milyon dollarlyk golf meydançasy, uly ak öýi, ýaly obýektler bina edilýär.